Esselamu Aleyküm hormatly vatandaşlar. Şunki temamının adı günü sanalgı Gomphan. Gomphan kim? Gurvan oğlu, gün oğlu ve şoların leveresi. Şolardan aşağı Türk mesalına Gomphu almadı. Dine şolar oğurlaya, şolar iyiye, şolar giyiye, şolar gemiriye Türk mesalına. Ve Gomphu'ya. Men şoň üçin bulara Gomphan diýip atlattım. Entek 90-njy ýyllaryň başynda SSR Kulüp Saparmurat Niýazow prezident bolan wagty hiç tadı başarmayan bir ýallaky, dünkü ýallaky prezident bolup basım tilki sapalaklaryny atıp halkın öňüne özüne bir üýtgeşik adam edip görkezmek istedi. Şo sebäpden ol nämiş etdi? Köp adamlary zindana bassy. Adamlar hapalady zindanma. We zindandan çıkarıp bu prostoy halka diýdirdi. Näçe adam çıkardı diýdirdi. Adamın üntünü verdi. O zindana çıkan adamdan girip çıkan adamlar köpsi bozuldu, yaşlar. Ya, bunun ınamı kaçtı. Hakikada, yurda, gördüler. Zindanla hakikat yok. Basanlarına da kanunsuz vasiyalar. Her adamı basıp bildiler. Ve onlar narkoman deyip bildiler. Niýazowyň özüni bir ullukan lider edip görkezeniň sebäbi şu taýdan çykýar. Şol bir üýtgeşik bir nejit bir zatlary şu dettonda öwrenmeli, ýerde öwrenip duran ýatan ýaty boldun. Şu zatlary halkyň gaşyna ulanyp o dünýädäki politiklaryň kellesini sarstyrmany başardy Niýazow. Hinýedem oňa köp kişi Türkmenbaşy diýip nime diýär? Türkmenbaşy däle Türkmeniň planerynyň başy ol. Ýatan ýaty bolsun. Mundan soň kim geldi? Mundan soň gelen Gurvan oğlu Berdimuhammedow, olam bir tuýamşyň ogly. Onda da terbiýe ýok. O gürläbem bilen okdy başda, ýadyňda düşýän olsa. Häzir hem maňa edip gürlýär. Narkoman bilen hem bilen okmaýan onu. Bunun ne etti? Bunun hiç az başarmadı. Yurt yıktı. Zavod fabrik yıktı. Halkları işti oydu. Bütün halkı. Zindana günäsiz bastı. İzarladı. Bu zatlaryň halk öwrenşenladi, öňkü Niýazowyň eden zatlaryň öwrenşenladi halk. Onu bu näme diýdi? Gara maşyny binmek bolanok. Gara maşinleri ak renkledip başladı. Dine ak maşin binmeli aşağıda. Onun şu bet diýdirmek istedi. Welti pistron oldu. Ştanany, nemeni ştanany obruşyny gazırlan edip onu götüren oldu. Özüne pametnik koydu, atın üstünden yıkılıp gördü. Şu halka bet diýdirmek istedi. Ýöne hiç az başarmadı. Şu başarman üçin bet diýdirmek istedi. Bular gomplar. Gomporyalar näme üçin? Bet diýdirmek isleýärler. Birden beýleki adamdan özüni üýtgeşik görkezmek isleýärler. Şu bet diýdirse, şu men üýtgeşik, men gowy geýinýän, men akylly, men oğudun, men bay diýip özüni halkın oğuna görkezmek istedi. Berdimuhammedow oňa maşgalasy. Şeýdip bular ýurdu ýykdylar. Häzir Türkmenistana ekonomikada durup bilen ok aýak üstünde. Hemme zat paralel bolan, paraliç. Adam paralel bolan oranda ýörep bilen ok. Türkmenistanyň ekonomikasy şeýle. Aýak üstünde duranak. Näme üçin?
konvertasiya yok. Haçan esen nasyonalny valyutaň başga valyuta konvertasiya edilmeyen bolsa, ondan soň senin ekonomikaň ýykylan, paralizowan. Sen öýe bir dogum çörek getirip bilmeýän bolsaň, sen öýüňe ýeti däl. Edirşularyň şoraýaly. Bular ýurdun eýeti däl. Bular ýurdun ogurusy, bular ýurdun gompuhanlary. Bularyň günü sananly adamlar. Men şunu aýtmak isleýän. Günü sananly, bular muny duýýar. Sebäp näme diýen dünýädäki bolup geçen hadiseler, ýagdaýlar bu Berdimuhammedow ýaly adamlary ulandylar we şolaryň üstünden Türkmenistanyň baýlyklaryny aldylar, ogurladylar, gemirdiler. Başga adamlar, adyny bilmeýän adamlar milliarder boldy. Türkmenistanyň gazyny satyp, Türkmenistanyň baýlygyny satyp. Indi ol adamlar seni otuyor. Indi bular hiç kime gerek der. Berdimuhammedow gerek der. Görýärmi Irak'da kim bilen duşup gelýär? Hiç meselen çözmeyen adam bilen duşuyor. Birinci palata, yokarky palata, o palata ýöne fikse, boş, ýöne bir görkölden dat bir struktura. O meselen çözen o palata. Ýöne ol palata instrument, şu rejimi saklamak üçin ulanýar. Kanunlar çıkar diýerler, zat edýärler. Berdimuhammedow özüne yokarky palata eden boldy Türkmenistanda. Oğlunun prezidentlik getirip, indi şu oğlunun oturuşunu Türkmenistan'a oğurluklaryň hemme zatlar bolup geçen zatlary kanunlaşdyrmak isledi. Indi yokarky palata nimeň üstünde, meclisiň hem üstünden seredýän diýmek hemme kanunlar şoň elinde. Prezidentin emrine der. Prezidentin men saklap bilýän ýa-da. Ol oğluyana o tür şeyler. Yurdu dolandıryan kim? Berdimuhammedow. Berdimuhammedow dolandırýarlar. Ýöne o dolandyrýan adamlar inni ýagdaý juda peherli. Olar häzir Türkmenistanyň üstüne hiç wagty ýok. Şoň üçin o hele bilen duşup gaýdýar. Görýän bolsaňyz. Inni Berdimuhammedow şu soňky aýlarda özüne girmeni deşik berdi. Gaç fatalyk berdi. Oğlundan ümidar, olam iş başarmak. Hatta özünden ümidar, öz 70'lerinden ümidar. Ol giden baýlyklarym onku däl Berdimuhammedow däl. Onun Berdimuhammedow bilýär. Şoň üçin horlanıpdyr. Şoň üçin bitdiçe ýagdaý agyrlaşýar Berdimuhammedow, gurban bolup Berdimuhammedow. Türkmenistanyň rejimiň günü sananly adamlar. Indi biz ne edip bu ýagdaýdan çykyp biler Türkmenler? Bu ýagdaýdan çykmak üçin Türkmenistany hakiki halk respublikasy diýip elan etmeli we kanunlary halkyň ösüşini, halkyň iş üçinçiligini, sosial üçinçiligini önükdirmeli, ekonomikaň ösmegine önükdirmeli, konvertasiýany yapman ýöretmäni önükdirmeli, alamyň ösüşini, harby gulluklaryň ösüşini, howpsuzlyk ministerligi diýär. Bulanam işini ýetmeli. Sen howpsuzlyk ministerligimi? Sen grajdanlaryň howpsuzlygyna zerep. Sen granitsa zerep. Sen ýurdun howpsuzlygyna zerep. Ekonomik howpsuzlygyna zerep. Bir zatdan başyňyz çykan bary nol. Şoň üçin konvertasiýa da ýok, işlerde ýok. Ekonomik howpsuzlygym ýok Türkmenistanda. Ekonomik Türkmenistana pikir edýän ýekejede ministrim ýok. Sebebi prezident oňa düşünýär o işe. Ekonomik howpsuzlyk, ýurdun ekonomik howpsuzlygy, bu halkyň howpsuzlygy.
ve bu halkın geleceği olup duruyor. Men näme üçin ekonomik howpsuzlygy sereden bokdy? Sebäbi oğurladýaňyz Türkmenistanyň baýlyklaryny oğurladýaňyz. Siziň işiniz şo ýerde bolmaly. Howpsuzlyk komiteti ýa ministrlikmi? Siz halkın ýurdun howpsuzlygyny goramaly. Siz diktaturany goraýaňyz. Onun siyasatyny gorap adamlary zindana basýaňyz siz. Bar başgarýan işiniz şo. Şu sebäpden ben şunu yeni bir gede halka ýüzlenmek isleýän ofitserlere, howpsuzlyk komitetiniň, harby ministrlik, emmeden ofitserlerine, serkerdeler bir wada düşünün. Siz diňe rejime gulluk etdiňiz. Mundan eýle rejim ýykylýar. Siz yine de pikir edip görün. Yine de halk üçün bir azim orta bir hareket edin, iş edin. Halkın hal üçün, yurdun howpsuzlygy üçün şu yıkılıp duran rejimi saklamak. Siz yardım edin yurda demokratiyanın gelmegine ve inniki nefillerinizin akval üçün görüşün. Girin bizim görüşümüze, Türkmen harekete. Gelin Türkmenistan'ı ütvedelim. Türkmenistan inni kalmasın haramlan eline, ya gelmesin şuraya haramlar. Getirmesinler. İnni oyanın adamlar. Men sizin hiçinde günahınız var, ya siz cevap verirsiniz diye mokşuvat. Onu diýmegim islam ok. Size köp günahları ettirdiler. Yani şu günahınız ýuwun diýen men şu wagt size. Inni wagty geldi diýen. Rejim ýykylýar, bir ýurdy täzeden gurmaly. Men şu zatlar şunu size aýtmak istedim adamlar. Gumkhanyň hal harap. Olar näme üçin bilen ok. Her döredýän täze kanuny beýleksinden beter, manisiz ne ekonomika, ne halka, ne yurdun geleceğine bekfidi var. Şoň üçin bulardan beýnarýan adamlar. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Inniki efirde görüşýänçek emmeňizde jan sağlyk, maşgada awadançylygyny arzu edýän. Sag bolun.